Bir bolýar bahylçylyk bolýar, Hudaýdan aslyndan bermäne teýýardy. Be hiç ondan bermelilerden, hiç zatda bermelilerden. Hemme zady özüne sebäpdi Hudaý takal. Şuň hakynda Kuranda bir gyssa gelipdir. Sureýe Kalamda 29-njy paraň içindedir. 17-nji aýatyndan beýläk şoňa Ashabe Bag diýip aýdylýar. Bir Hudaýyň bendesi ir zamanyň gürrüňi. Şol geçen Pygamber Hudaýyndan öňki zamanlarda Sen'aý Ýemenden 12 kilometr aňyrrakda bir Hudaýyň bendesi, hudaýlyk bir bendäň bendesi bagy barmyş diýýär. Zarwan diýen ýerde. Ýemen, Sen'a Ýemenden 12 kilometr daş bir ulakan sen tasawwur et bir 15-20 hektar bagy barmyş diýýär. Ýaňky Hudaýyň bendesiniň näçe däne oglan uşagy bar. Oglan uşaklary dädesiniň bolup berşini kän söýenakda ýöne. Umuman oglan uşak dädä çekýändir. Ýöne käwagt nefse galyp bolýar, şeýtan galyp, dädeň şu bolup berşi dogry däl. Näme etýämiş däde? Dädeniň etýän şu diýýär. Sereden şu bagy sen alma hesap et, pyrtykal hesap et, nar hesap et, şepdaly hesap et, ermit hesap et. Şol 15-20 hektar bag şo durşuna ýygmaly gün bolanda, hemme bir miwemişdi belli bolsun. Ýygmaly gün bolanda, şol gün ýygyp Şu obada Sena Ýemende, Ýemeniň özünde nirde garyp bolsa palan baýyň bagy şu gün ýygyljak. Şonda hemme garyplar üýşerdi diýýär. Garyp bolsa gelýär. Näme etmeli? Onda duruň men ýygaýyn bagym diýermişik. Şo bagdan ýygjagyny ýygyp, ýaňky baý adam. Bir ýyl harjyny özi alarmyşdyk. Meň harjym hamana bir ýylda näçe? 15 million. 20 million. Şondan galan şu 15-20 hektar bagdan şuň duruşy şu duruşyna garyplara bermiş diýýär. Indi oglanlar narahat şundan. Dädem şu bolup berşi. Dädem şu bolup berşi dogry däl diýip. Eger insan Hudaý üçin berse, eger insan Hudaý bilen bolsa, Hudaý Taala şony hiç wagtda da garyp etmeýär, hor etmeýär. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh gürrüňi beter meşhurdy. Eger bir adam garyp galma bolsa, şo garyp galmaly, şoň ogluň şo garyp galmaly. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh Omar Sani 99-njy hijri kameride halife bolýar. 2 ýyl 6 aý hökümet etýär, hilafet etýär. Şeýle bir hilafet etdi diýär, hiç bir Garyby galmady. Ýa zekat almana adam ýok diýip. Külli yslamyň mana kül hökümetiniň içinde bir däne zekat almana adam tapylmapdyr. Näçe? 30 aýyň içinde. Kilo 6 aý. 30 aýyň içinde. Şizra işläpdir şu. Şizra bir adam mişdik ki fakat öz Ýaňky Darul Hylafa rehber da, halyfa. Halyfalyk aýlygyndan iýerdi diý. Şondan başga hiç bir zat ele girmerdi diý. Ýani men Beýtul Mal meňkow falanow beýle şeýle. Bulardan alma fakat şu öz halyfalyk aýlyjagyny alyp ony edafa almardy. Şeýle bir muttaki adamyş şu. Otam näme edermiş bilýäňmi? Etýän iş şeýle, oň aýaly bar, aýaly bir ajyp insanmyş. Aýaly Fatyma diýen ady. Fatyma diýen zenanasy şu wagta çenli taryh ynsanyýetde şo forum hele ýok diýýär külle. Ne forum? 7 däne pyşt töwereginden patyşa diýýär. 4 dogany, kakasy, dädesi, adamsy. 7 nefer daş töwereginden padyşa diýýär. Odam ýaňky Bibi Fatyma burun gelip Hazreti Omar bin Aziz rahmetullahi aleyh diýdi, şeýle şeýle aýt ýakyn diýdi. Aýt ýakyn, eger bolsa oglanlara bir egmaş alsak diýipdir. Oňa egmaş alsaň, egmaşy bise alsaň gawy. Oňa näme etmeli oňa? Oňa pul gerekdi. Oňa meňe pulum ýok diýdi. Sende de ýok, sende de, mende de näme hem oglanlar? Onda oglanlar diýdi, ýa aýt gün ine aýt boljak oglanlar nagda höwes etýärler. Balak geýip, täze könek geýip, aýasana dem paýyny bir geýip, näme aýt diýip oglanlar, aýt oglanlaryňky da. Hem oglanlar onuň ýanyna kiçeljek, men näme diýin diýdi. Hem aýal diýdi, men bu meşwerem bar diýdi. Meşwereň näme diýdi? Onda diýdi, muzahim diýen Ýaňky sendukdary halyfa. Beýtulmalyň sendukdarynyň ady Muzahymyş. Onda sen şu Muzahyma aýtsaň diýipdi ki, bir aý aýlygymyz öwden berasyn bize. Oglanlara köneç pylys galaýly. Hop, özümiz de bir hümra geçireris diýipdir. Şeýlem hawa gawy maslahat. Muzahym çagyrdylar diýýärsiň. O da Omaryň Beýtulmalynyň sendukdary-da. Otam şeýle şeýle, hawa näme Amir Müminin? Ona sen diýdi şi oglanlar aýt golaýlap gelýär. Bizde pulumyz ýok, oglanlara egin başarmana. Näme halife muslimin şimdi takwa ihtiýar etdirdi. Sen eger maslahat da bolsa geljek aýyň aýlygyny bize berseň, biz oglanlara egin başardyk. O näme diýdi? Ýa Amir Müminin muňa iş ýok diýdi. Men gidip alyp gelerin diýdi. Ýa sen ýazyp ber, geljek aý sen diri galjagyň diýdi. Durdy diýdi, näme diýmeli oňa? Men başarjak, sen başarmaň, men başarjak diýdi. Sen ýazyp ber diýipdir. Ony men başarjak. Başarmasam men de başarjak. Bolýa. Aýt gün geldi diýýär adam. Oglanjyklar aňyrdan gelýär. Ýetdi 10 tane oglanjyklar barmyş. Oň çagyrýar oglanjyklar gel oglum. Gadymjy könejikler bilen gelip ýaly-da. Oň oglanyň olakalaryň birine diýýär, näme, utanýaňmy? Oglanlar egme şeýtýär. Ha, utanýan nädirsiň ha? Däde diýdi. Biz saňa iftihar etýäs, sen bize sen bize haram edirmeýän diýdi. Biz saňa iftihar etýäs. Bolsa bolsun diýdi. Ölmeli bolanda Reja diýen bir däne alym barmyş eken ýanynda. Üç nefer patyşany öz eli bilen gömüpdir diýenki. Gömende de görüpdir şu patyşalary. Üç däne patyşany öz eli bilen gömüpdir diýe. Şu patyşalarda bu görüpdir diýe. Abdülmelek bin Merwan, Walid ibn Abdülmelek, Süleýman ibn Walid şu üç däne patyşany Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh öz eli bilen gömüpdir diýe. We şonda ahyrda kefen şeýle ýüzüne açýarlar da. Şonda ýüzünde gap-garam çykdy ýüzleri üstün. Padyşa, ola namaz edip beren zatlary ýok olaň. Olaň günäleri raýyta zulm etmek sebäpli. Şonda Reja diýen ýanyndaky alym aýtdy diýe, şeýle şeýle men ölsem diýdi diýe, men ýüzügimi gör diýdi. Men ýüzügi görmäýjek bolýar diýdi. Onam şondan ölenden soňra, ha ölmeden öňçe, şony çykyp berdim. Ölmeden öňçe, otam şol ýeteki on ýa çaý çaý oglan çykyp bar da. Oglanlaryň da näme, däde şo bolsa, dädeler oglanlar näme, şumun garyp tukda gelip oglan da. Onam şonda ýanyndakylar diýdi, Amirul Mu'minin diýdi, sen şu oglanlaryň eden işiň hiç kime eden nädir diýdi. Men näme etdim? Hemmeni garyp goýdum diýdi. Şonda men galdyryn diýipdir. Şeýle galdyrdylar diýýär. Oňa aýtdy diýýär, men oglan şo hudaýlykly bolsa, pygamberlik bolsa, şerigata görä bolsa, Allah Taala şulara kafi diýdi. Eger men oglanlarym Hudaý bilen pygamberiň işi bolmasa diýdi diýýär, men oň perwasyny edemak diýdi. Wagty bir insan Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, Hudaý bilen pygamber oň Allah Allah Taala perwasyny edenak. Soram şoň oglanlaryny Allah Taala şeýle bir baýlyk beripdir. Şeýle bir baýlyk beripdir, näçe garyn şo baýlyk galdy diýýär. Allah baýytjak bolsa hiç zat diýýär. Onam ýaňky ölme bolup ölenden soňra gabra salýarlar. Ýüzi eýni aýyň 14 ýalakdy diýip. Gömmeli bolup, gömjek doly gum goýjak bolanlarynda eçerden bir kagyz çykdy diýýär. Uçup diýýär, dogry diýýänki jesediň diýýär, gursagyň üstünde tutdy. Ak kagyz gömmeli bolup gömjek bolanlarynda üstünde ýazgyly diýýär, Beraatun min minallah li Umar bin Abdulaziz minen nar. Şi azadinama diýipdir. Umar bin Aziz rahmetullahi aleyhe. Allah tarapyn Allah'yň cehenneminden, odundan nejaty diýip. Şeýle bir insanmyş musulmanlyk. Allah Teala eger insan insan Hudaý tarapyn sadyk bolsa musulman dogan Allah Teala her insany zaýa etjek däl. Ýaňky garyplaryň üstüne baraýly. Gürrüň başga ýere çykdy.